Assalamu alaykum izleyiciler, qadırdan vatandaşlar. Şeýlekem biziň zekin mäsleşigimiziň zekilli muşdoklary. Bilşimi diýaly öňem belläp geçişim ýaly ýöreýte biz öz telegörjülümimiz üçin ýetleşigimiziň bu mewsüminde final tapgarmyza çenini öz bäsleşigimiziň arasynda ýaşlar dowam etdirer diýip öňem aýdypdym. Elbetde bugün hem esas tapgarlamyz tamamlanyp, jemleýiş tapgarlamyzyň birinji ýarym final duşugyny geçirer. Bu duşuk hem elbette sizin göwnüňizden tursa gerek diýip umyd etmek bilen biz gepleşigimizi başlaýat we bäsleşigimizi ýene bir ýola tanış edýär. Bilşime diýaly Berdimurat Begenjew biziň ilkinji belgili bäsleşigimiz bolup, Energetika Ministrliginiň ýeňjisi şeýlekem ýurdumyzyň Türkmen Owa Hojalyk ulgamynyň ýeňjisini ýeňmegi başaran şeýlekem hyzmat ulgamynyň ýeňjisini ýeňmegi başaran Berdimurat Begenjew ýene bir ýerde görenmede şat elbette. Gepleşigimiziň başynda öz bäsleşigiňizde size tomuşa edip oturan telegörjülerimize ýetirjek sözleriňiz, arzuwlaryňyz bar bolsa, elbette bugünkü täze ýyl şatlygyna, täze ýyl howasyna başlyna. Bäsleşme. Kişiler dostum arzu edýär. Çok sağ olun, gıyt we anyk diýilýär, aýdyr şonuň ýaly bizden size üstünlik arzu edýär. Gepleşigimizde görenmede şat. İkinci belgili bäsleşigimiz Arslan Atajanow, elbette Türkmenistanyň Awtoyollar Agentliginiň ýeňjisini şeýlekem esas tapgarlamyzda demiryol ulgamynyň demiryollar agentliginiň ýeňjisini ýeňmegi başaran aviasiýa ulgamynyň aviasiýa aragatnaş ulgamynyň ýeňjisi Arslan Atajanow. Arslan gepleşigimizde ýene bir ýola hoş gördük. Siz näme diýip biljek? Mene şöýet näsleşem üstünlikdir. Arzu edýär. Kabul etdik. Elbette sizinkem anyk we gysga diýilen ýaly size hem üstünlikler arzu etdik. Üçüncü bäsleşigimiz bolsa gözel anlydyr diýip özi Türkmen Döwlet Horjak Teatryna rahmet çekmek bilen Türkmenistanyň bilim ulgamynyň ýeňjisini şeýlekem Dokma Tenagat Ministrliginiň ýeňjisini ýeňmegi başaran bäsleşmek. Göler gepleşigimizde hoş gördük. Siz näme aýdyp biljek? Menen bäsleşemme ol üstünlik arzu etjän. Elbette gözel. Sizinkem düşünükli köp sağ olun. Gatnaşýanyňyz üçin biz hem size üstünlikleri arzu edýär. Qadrdan ýerleşlenmez ine bugün biziň ýarym final duşugymyzyň ilkinji oýuny, ilkinji ýarym finalymyz bolar. Tapgyrlanmaz 4 sany o tapgyrlar bilen hemmemiz häzir bilelikde bäsleşlenmez bilen tanışar. Elbette bizden daşlaşmaň, gyzykly pursatlarymyz üçin biziň bilen galyň. Ene qadırdan telegörjülerimiz şeýlekem mehriban bäsleşlenmez bilşimi diýaly. Biziň eýem esas tapgarlamyzda ýeňji bolan bäsleşlenmez üçin artykmaç tapgarlar ýa artykmaç towallaryň hökmançylygy ýok. Şonuň üçin biziň ýarym final duşuklamy jem 4 tapgardan ibarat bolar. Birinji, ikinji tapgarmyz ýetgüsiz galýa, üçünji tapgarmyz ýa-ni öňkü 4-nji tapgarmyz üçünji tapgar bolýar, meje tapgar bolýar we 4-nji tapgarmyz bolsa bizi çekişlik ýa-da duýgurluk tapgary ýa-da bukçolar tapgary, bukçol sowal tapgary diýip alsagan bolar. Ähliňizde bu bäsleşikde üstünlik arzu edýän, onda size hem şertlerimiz bilen tanış, birinji, ikinji tapgarmyz üýtgüsiz galýa ähli tarapdan. Şonuň üçin ilkinji logik sowalma girişäjek. Siz taýinmi? Taýin bolsaňyz insan. Ene biziň birinji gelip bolşan logik sowalymyz şeýlerek. Bir tekçäniň üstünde 100 sany ak kağız var. Mislerin 100 sany ak kağız var. Şol kağızlaryň 10syny sanap almak üçin 10 sekund gerek bolsa, onda olaryň 80 sanysyny sanamak üçin näçe wagt gerek bolar? Gaýtalaýyn. Gözüňize getirin, bir tekçäniň üstünde 100 sany ak kağız var. Eger şolaň 10 sanysyny sanamak üçin 10 sekund sarp edilýän bolsa, 80 sanysyny sanap almak üçin näçe sekund sarp ediler? Wagtdan başlady. Jogaplaryňyzy ökman suratda bellik etmeli. Wagt sorandan soň baryp görüp aýlanýan. Ýazan jogabyňyz bilen beren jogabyňyz gapma garşy gelen ýagdaýynda kabul edilýän däldir. Şertler şol. 1 minutyň dowamyny ökman suratda bellik edip ýetişmeli we bir-birekden göçürmeli.
Ene kadırdan bäsleşlemez, wagtyňyz hem şu pırdatda tamam boldy. Men sizin jogaplaryňyzy jogap bermäkäňiz aýlanyp görüp çykdym. Indi bolsa üýtgeşik jogaplaryň biri bolan Arslan Tajanowyň beren jogabyny birinji eşdedim beýle. Mümkin bolsa Arslan 79 diýip jogap berenler. näçe? 79. 79 näme gerek? 70. Näme sekund gerek? Sekund. Awa. 79 sekund gerek. 100 kağıdan 80 saatin saylap almak için. Ne yapıyor 79? 100 kağıdan 80 saylap almak için. Bir kağıda ile yetişer mi yani da 1 sekundun devamında mesela? Gerek. Ne fikir ettim? Esas şu birinci var. Jogabını kabul ettim elbette. Radilaşýar. İkinci wäsleşimiz jogabını kabul etdik. Üçüncü wäsleşimiz gözel. Näçe? Näme gerek? 1000 sekund gerek. 1000 sekund. 1000 sekund gerek. Kabul ettim. Indi bolsa ahirki wäsleşimiz Berdimurat Begenç. Başladyk. 20 sekund diýip jogap berýän. 20 sekund. Gaty alla Berdimurat. Näme sebäpden? 10 üçün 10 sekund gerek bolsa 2 gedek 10 santyny aýyrýan. 20 sany aýyrýan 80 galýady. 100 sandan 20 santyny sanap alandan soň 80 santyň sanamak gerekde. 80 sanam galya şol tekçäň sünnäklerini özüne alsaň şolun 80 bolýar diýip jogap berýär. Aw. Lalaşýarmy? O mümkin. Inni bardyka dogry jogabyny düşündüm. Gözel. 1 sekund gerek ana. Kabul edýän elbetde gutlaýan birinji bäsleşimizden ýagny Berdimurat Begençiň logik sowallar üçin asaby utugy açyk gutlaýan Berdimurat 30-ga münasip bolmagy başarýar. Onda eger taýin bolsaňyz ikinji logik sowalymda öňsüz çekmek isleýär. Olam şeýle. 9 gatly ýaşaýyş jaýynyň birinji gatyna 2 adam, ikinji gatyna 4 adam, üçüncü gatyna 9 adam, dördüncü gatyna 11, beşinji gatyna 20 adam ýaşaýar. 6-njy, 7-nji we 8-nji gatlar bolsa boş, hiç kim ýaşanmaz. Emma 9-njy gatyny jemi 31 sany adam ýaşaýar. Jaýyň ödem 9 gatlykda. Sowalymyz şeýle, şeýlelikde liftiň 9 düwmesiniň içinden haýtysy iň köp ulanýar. Ýene bir ýerde gaýtalap berýän. 9 gatly ýaşaýyş jaýy bar. Şonda da lift bar. Gördüňiz geldimi? 9 gatly bar ýogy we lift bar. Şu liftda da elbette 9 san düwme bar, 9 gat bolan soňda. Ondan eger sowal şeýlerek gelýär. 9 gatly ýaşaýyş jaýy bar diýdim. Şonuň birinji gatyna 2 adam ýaşaýar. İkinci gatyna ýan 4 adam ýaşaýar, üçüncü gatyna 9 adam, dördüncü gatyna 11, beşinji gatyna da 20 sany adam ýaşaýar. 6-njy, 7-nji we 8-nji gatlar boş düýbinden adam ýaşanyk, ýöne 9-njy gatyna jemi 31 sany adam ýaşaýar. Sowal şeýlerek. Şol 9 gatly ýaşaýyş jaýynyň liftiniň düwmelerinden iň köp basylýany haýsy bolar? Wagtdan başlady elbetde. Ne kadardan bäsleşlemez. Bu sowal üçin wagt tamam boldy. Gelin odagyna düşmän jogaplar alyp başlady. Deň Arslan agadan soradygyny Berdimurat. Siziň gedeňiz jogabyň. Sowal gaýtalap oturmaýyn, odaga bar. Näsinji gatyň, näsinji düwmesi has köp ulanylýar. Birlik düwme. Birinji gatyň düwmesi ulanylýar. Sowaly düşünmäňsiň diýýäni bärde. Näse diýär? Ýaşaýyş 2 adam ýaşaýar diýär birinji gatyna bahar ýok. Diňe münme üçin, düşme üçin umranýar, fa lift. Mana ähli bolýar. Bolýa, jogabyny gaýtyp geljek.
Siz belli derecede yardım edýäňiz ädir wagtda. Ýöne jogaplar eýen biz kabul etdik. Şoň üçin artlan jogabyňyz Men 3 diýen. 3-nji. Üçüncü. Sebäp? Şonu pikir etdim esasında. 3-nji wagtynda 9 adam ýaşaýar. Dokuz adam yaşıyor. Ben Böyle. şu fikrimde var benim. Dolanar täze. Gödel 8-nji gat. 8-nji gaty. Köp basylýar. Ýa. Näme sebäpden? Sebäbi 9-njy gatda 31 adamlar. Adam ýaşaýar. Hawa 31 adam ýaşaýar. Iň şo ýaşaýyşyda iň kän ýaşaýan 9-njy gatdaky 31 tane adam. Hawa. 9-njy gatyňam minmek üçin 8-de basýarlar. 8-de basyp 9-da galýarlar. Ne için? Düşündüm. Eğer 9-njy gatyň lifti işlän ok, dümeti işlän ok diýen ýagdaýynda ýöne men diýmedim onu. Hemme da işleýär. Hemme da gulaly bolup. Umma düşündüm 8 diýip jogap berýäňizde belli derecede öň bir şuňal amal bady. Şuňaly görnüş. Şoň bilen garşdyram bolaýmaňyz. Awa. Böyle. Arslan ağa, hırdatlar aytıp verecek mi jogap hakda? Birinci gat üçine dugma basmak hukmanlar adam yaşaýar diýdi. Gün çıkýan da. Gün o çykýan. Ikinji gatda men pikirimçe ýetgeç adam liftren kan peýdalan okma diýip pikir edýän. Bari o dört adam. Üçüncü gat bolsa bolýar adamlar 9 adam. Şu esas üçüncü gat diýip men pikirim şonu reale. 31 adam ýaşaýan eken 9-njy gatda nimeden merdiwandan gatnaýamka. Ýok, olaram liftden gatnaýar, ýöne bir basta bolludur da. Eýleklerim bile gider de soňra. Üçe bile batmalar ha. Şöyle bile basıplar, ýöne men pikirim şu. Umman düşünýän logik sowaller elimden pikirler garýa. Ýöne berdim Murat begen şoň jogaby eşdeliň hani tasdiklap beriň. Näki böyle boldy? Öyle iki adam ýaşaýan bolsa bar var, oňa liftde minmek gerek hem-de olar. Meselem birinji gata geldiň, öýüň gapyny açdyň, öýe girdiň olar lift näme ýer kullanmak. Beýlik gatda näçe adam? Känne ýokary gatlarda adam var. 31. Umma hata. Diňe galmawçylygyna nokta lift düşmeleme. Asa. Ýokary. Ýeteňde soň aşağı düşmeli ýa. Şoň üçin haýsy liftiň haýsy döwmesi iň köp kullanylýan eken? Birlik. Siz lalaşýaňyz atma. Ne düşündüňiz siz? Aýtyp. Men siz berdi liftin 9 dugmasının içinde haýsy diýildi. 9 döwmesiniň O birden 9'da basylýan. açyp ýapylýan agzalmady. Açyp ýapylýan ol agzalmady. Diňe 9 Açyp ýapylýan gerek de, hawa diýdim ol. Men 3'de galýan men jogam. Kabul etdim jogabyňyzy, uzagy çekdirip oturmaýyn. Näde dogry arslan siziň jogabyňyz. Sebäbi bolup biläjek jogaplaryň biri 9-njy gat sebäbi 9-da kän adam ýaşaýarlygy sebäpli 9-da köp çykylýar, köp ýöne. Diýene şu 3 gatyň boş bolanyny garamadan aşağı gatda adamlaram ýere düşmek üçin hökümet uratdy birinji belge, birinji duma basýarlar. Sen düşmeler ýere dogryda. Birlige iň köp basýarlar, o birligen berdim rada ýene otutup getirýär, gutlaýan berdim rada. Elbetde ýaşlamyzdan soň tijenip o kanlygyny da bildirýär. Dawat gelýärdiňmi ýa bildiňmi soragyň? Yo başga çarak sonra usulara gabat gelen sonra Dawat gelýär. Men kabul etdim. Gödel fikirinizi gatam dälekden eşitdiňiz. Ýalňyşyrak düşünüpdirin. Böyle, ziyan yok. Ondan ilk sualımda geçelim sen. İki sualımda geçmeden öň men 3-nji sualymyz hakda size bir käbir maglumatlar ýetiresim gelýär. Ana ähli maglumat. Bu sualy mekdep okuwçysyna berilende 5 minut dowamyna çöýdýän eken. Statistika laýyklykda da dünýä suallaryň birini bermek isleýär. Ondan soň talibe berilende 15 minutda çöýdmek başarýar. Emma ula adama berilende häzir özümüz şaýat bolar. Näçe minutun dowamyna çözmegi dogry jogap tapmak başarýanlyklaryny. Onda suala serediň sualymyz sylsymlyrak. Şu ýerde bilşimi diýýäli bir näçe harflaryň ýerberligini görýär. Indi sualym şeýle, bu harflar bir-biri bilen näkili baglanýar özara. Özara näkili görnüşde baglanýar diýen sual bu wagtdan başlady. Bize 1 minut berilýär.
Yine bäsleşlenme. Bu sowalyň wagtam tamam boldy. Ýa-ni aslyndan soradyk, berdim ratdan soradyk, gözel siziň gedeňiz. Elkenji jogap beriň. Jogaby näme? Harplaryň özara baglanşygy. Harplar, sanlar baglanşdyrýar. O näkili? Sebäbi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kabul etdim. Arslan siziň jogabyňyz näme? Harplar birleşdirýän zat sanlar. Sanlaryň baş harplary. Sanlar diýip jogap. Kabul etdim. Berdim rat. Sanlar baglanşdyrýar. Näkili? Sanlaryň baş harplary ýadylanma şu tar. Her sanyň başlap ýadylan. Dizek bolýan men aýlanyp gördüm, jogaplaňyzy kabul etmeden öň. Üçüňizem şo bir zat ýatdyňyz gutlaýan bu diýmek üçüňiz ene bir wada hataňyz açýaňyz we otuzga ýene münasip bolmagy başarýaňyz gutlaýan. Şeýdiň äwer utup getiriňä, sebäbi ýeňjileme dökmä suratda bir toportuklar bilen we bir topor ýaxşy ýatlamalar bilen gepleşigimiz tamamlamaly. Dogry. Onna ähliňiz gutlaýan şeýlekem nik tapgyrlarda üstünlik arzu edýän ikinji tapgyrma test tawallary. Ünsberiň bizden daşlaşmaň, mehribanlar sizem test tawallamada bar. Ne mehribanlar, biz ikinji tapgyrmada gelip ýetdik. Bäsleşlenmedini test tawallaryny özdekini synap görerler. Öň bilýäňiz ähliňiz şertlerimiz bilen tapgyrlarymyz bilen tanış dogruda. Onda taýin bolsaňyz ünsberiň. Ýöne ünsberiň hökman suratda bellik etmeliler, sebäbi bellik etmeseňiz ýa bellik eden jogap bilen öz aýdan jogaplaňa deň gelmese biz onu kabul etip bilemizok. Bu hem yarım finalymyzyň aýratyn şertleri. Onna taýin bolsaňyz birinji sowalymyz ünsberiň. Yer planetasynyň ýaşy takminan näçe ýyla deň? A jogap 4 milliard ýyla, B jogap 2 milliard ýyla, C jogap 5 milliard ýyla, D jogap 8 milliard ýyla. Ikinji sowal. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iň uzun deriýasy haýsy? A jogap Mississippi, B jogap Missouri, C jogap Amazonka we D jogap Kongo Zaire. Innik sowal. Astraliýanyň paýtagty haýsy şäher? Geografiýany mökman bilmeli. A jogap Wellington, B jogap Limpopo, C jogap Canberra, D jogap Amsterdam. Ünsberiň we belli edin. Dördünji sowal. İlkinji aqjam telefon näçinji ýylda peýda boldy? 1950-nji ýylda, B jogap 1966-njy ýylda, C jogap 1973-nji ýylda, D jogap 2000-nji ýylda. Beşinji sowal. Iň köp kitap okuyan ýurt haýsy hesaplanylýar? Ýa-da iň köp kitap okuyan millet haýsy ýurtda ýaşaýar? A jogap Germaniýa, B jogap Angliýa, C jogap Hytaý, D jogap Hindistan. Altynjy sowal. Ýewropanyň haýsy şäherine demirgazyk Venesiýa diýilýär? Ýagny şoňa meňde dilýär. A jogap Amsterdama, B jogap Londona, C jogap Reykjavika, D jogap Jakarta. Ýedinji sowal. Gelliwäşiýiň dutarmy goşgusyny aşagdakylardan kimiň ady agdalanok? A jogap Tahjip Barfyň, B jogap Mulla Täsmiratyň, C jogap Oradgel Iliýasyň we D jogap Pürli Saryfyň. Kimiň ady goşgyň içine getirilenok? Sekizinji sowal. Ahyrlaýat ünsberiň. Skatofobiýa, ýagny skatofobiýaly adam nämeden gorkýar? Şo kesel bilen hastalayan adam nämeden gorkýar? A jogap garaňkylykdan, B jogap gaty seslerden, C jogap uly janlarlardan, D jogap kölegelerden. 9-njy sowal. Aşagdaky döwletleriň haýsysynyň baýdagyna haç şekillendirilmändir? Haç bilýär elbetde. Atanak diýilýär başgaça. Şo şekillendirilmändir. Haýsy baýdakda? A jogap Angliýa, B jogap Irlandiýa, C jogap Daniýa we D jogap Şwitsariýa. Ahyrky sowalymyzam zat bilen medeniýet bilen baglanşykly bolup, zadyň çalt depkinli bolmagyna näme diýilýär? Çalt depkinli zatlara haýsy görnüşde, haýsy janrda diýilýär? A jogap piano, B jogap allegro, C jogap forte, D jogap mezza forte. Size berilen sowallar, jogaplar, wagt
mümkinçilik ähli iş fırsatda tamam boldy. Meslerin ähli pikiriňiz siziň üçin meselem bir dogry jogaby 10 tuk berilýär. Şo jogada 10 tuk siz üçin uly bal netiwe oýnap biler. Şoň üçin ähli sowallara maňa bermezden öň jogaplaryňyzy ýene bir ýoly pikirlenmege maslahat berýän. Sebäbi ýok sapar görüpdik elbetde Arslan Ahannamradov bäsleşlemizden 5 bal ýokary boldy we ýeňji boldy şeýle tapdyrmazda. Çeyrek finalymyzda. Taýin bolsaňyz onda men jogaplaryňyzy alýan. Edi dileşler gadyrda watandaşlar birsimiz ýaly her gepleşikde, her hepde ýetirýän ýörüýte SMS ýeňjilemiz üçin sowallar hem bu hepde siziň dikkatiňizde. Bilişimiz ýaly geçen hepde dekabr aýyna gadam masanmyzy ýatladypdyk we her aýyň dekabrda, ýani her dekabr aýyna, şol dekabr aýynyň hem 10-una berilýän ýörüýte bayragyň nämedigini we näme üçin onuň berilýänligini bizden sorapdyk. Gelip goşun SMS'ler boyunca hem elbette bizim SMS ýeňjilemiz bolmagy başarýan Kerwen Şalif haýatda Ahal welaýatynyň Gökte Petrowynyň ýaşaýjysy Kerwen Şalif şeýlekem Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aymrat Rejepow biziň bu sowalymyza dogry jogap berip ilkinji bolup dogry jogap bermegi başarýarlar we biziň SMS ýeňjilemiz bolup ýörüýte biz tarapyndan taýlanan sowgatlara munasip bolýarlar. Dogry jogabymyz bolsa şeýledi. Elbette Nobel baýragy, ýani her ýylyň dekabr aýynyň 10-na berilýän baýrak, Nobel baýragy Alfred Nobel tarapyndan esaslandyrylan baýrak bolup, alymda, bilimde, jemgyýetçilik işlerini üstünlük görkezen şahsiýetlere şol baýrak gowşurulýar. Ýöne näme üçin her ýylyň dekabr aýynyň 10-na gowşurulýar? Bu sowalyň jogaby kim? Nobel, ýani şo Alfred Nobeliň özüniň ýogulan güni münasibetli, ýani aradan çykan güni münasibetli 1901-nji ýyldan başlap her ýylyň dekabr aýynyň 10-na Nobel baýragy şunun ýaly ýörüýte laureatlaryna gowşurulýar. Ne biziň dogry jogabymyz hem şudy. Enni kepdämiz üçin sowal bolsa, täzel bayramymyzyň ýetip gelýärligini nazarda tutup, şol bayramçylyk bilen baglanşyk sowallaryň biri bolar. Has dogrusy, bilişimiz ýaly ýörüýte Aýaz babanyň, ýagny Santa Clausyň öňünde bir näçe sugunlary bar. Suratlarda, multfilmlerde, kinofilmlerde görýär, ýani rowaýatlara laýyklykda. Sowalym bolsa şeýle, şol sugunlaryň içinden iň öňde barjysy, ýani iň öňde durýan sugunyň ady näme? Gaýtalaýyn. Santa Clausyň ýa-da Aýaz babanyň iň öňünde durýan sugunynyň ady näme? Bu sowalymda dogry jogap tapsaňyz, onu ökma suratda 05-35 gysga belgimizde SMS ýollaň. Ene mehruan ýerleşlemi elbetde siz hem biziň ökman suratda bäsleşlemizdiňiz. Onu hiç açan unutmaň we biziň ýeňjilemiz bilen öz zekiniňiz bilen synap görüň. Eger de siziň dogry jogaplaryňyz bar bolsa, onda onu biziň ýeňjilemizden 05-35 gysga belgimizde ýollap bilersiňiz. Howlugun. Onda bizem haýzy jogabyň dogry näme dogrydygyny keljermäge girişýär. Insberiň birinji sowalymyz şeýle bolupdy, ýer planetasynyň ýaşy takminan näçe ýyla deň? Bu taklama ile berdim rat. Jogabyňyz? Joga. Näçe? 4 milyar. Kabul etdim. Arslan? Menem 4 dipazam. 4 milyar diýdim. Kabul edýän. Gözel? 8. 8 milyar. Daýa jogap. Kabul etdim. Jogaplaryňyzy eşitdik. Häzirki wagtda şeýle ýagdaýda biziň bir dälle 2 bäsleşimiz dogry jogap berýär. Bu diýmek 4 milyar ýyla deň. Hakykatdan hem ene ýerimiziň, yer planetasynyň ýaşy 4 milyar takminan 4 milyar ýyla deň diýilýär. 8 däl gözel. Endik sowal. Ikinji. Elbetde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iň uzun deriýasy haýsy? Gözel? Mississippi. Az jogap. Kabul etdim. Arslan? Menem Mississippi diýdim. Az jogap. Sizem berdim ra. Joga Mississippi. Belläňizde şo datda ýeňjilemi özünden belli bolup dur. Ontuk hemmäňizde deň paýyňda düşýär. Gutlaýan.
Hakikatdan hem Mississippi, Amerikanın en uzun deriyaty hataplanylýar. Üçüncü, Astraliýanyň paýtagty haýsy şäher diýen sowala artlan jogap berýär. Amsterdam. Däl jogap, ýagny Amsterdam diýen. Kabul etdim. Gödel, Amsterdam. sizem şeýle. Kabul etdim. Berdim rat, Çe jogap. Canberra. Canberra, Astraliýanyň paýtagty. Näme üçin? Pikiriňiz ilalaşaňyzda, bähsleşleňiz bilen tapawutlanýar bu safar. Bilýän. Mundan gowy jogap elbetde bolwan bilmezdi, bilýän. Elbetde bilşiňiz ýalkym 30-lyk bizem 30 däl başlan 10-tyň badygyny hasabyňyzda bizem bilýärsiňler. Amsterdam däl. Täze Amsterdam niren paýtagty berdimra? Gollandiýa. Ya da Niderlandlaň, Gollandiýanyň ya da Niderland döwletleriniň paýtagty. Dowam edýäs. 4-nji dowam. İlkinji kysam telefon näsinji ýylda peýda boldy? Motorola-dyna bilýär. Ýyly bolsa berdimra. Çak bilen 1973-nji ýyl olaýmasa. Anyk bileňdi okap dowam. Kabul et. Arslan 1966. 66-njy ýyl. Gödel näse diýip jogap berýär? 2000-njy ýyl diýip jogap berýär. Kabul etdim. Dogry maýdan 2000-a gaty giç Amerikan Birleşen Ştatlaryna Motorola kompaniýa tarapyndan 1900 Darıştıryan, fırsat 1970-nji ýylda döredilýär ilkinji telefon gutlaýan berdim rat. Sak bilen bolsa da bu sowala dogry jogap bermege başarýaňyz. 5-nji sowal. Iň köp kitap okulýan ýurt haýta taplanylýar? Alymlaryň döreden statistikasyna laýyklykda dünýä ýüzünde iň köp kitap okulýan ýurt gözel. Aýdaýyn. Hindistan. Pakistan? Hindistan. Ha, däl jogap. Kabul etdim. Arslan? Angliýa. Angliýa. Berdim rat. Angliýa diýip jogap. Sizem Angliýa diýär. Kabul etdim. Elbetde iki bähsleşimiz alalaşýar. Näme gözel? Näme üçin Hindistan? Takmilen diýip. Meselem Hytaý ösen döwlet. Angliýa şonuň ýaly Germaniýa, Ýewropada ýerleşýär. Näme üçin Hindistan? Anygam bileňiz okaz jogap. Şu anyk bilmäniňizi düşünüm dogry jogap berýäňiz. Gutlaýan, ontuga iki tak munasip bilen bähsleşmek. Hakykatyndan Hindistan, hindiler, hindi milleti şu diýerler oýun edip de ýa-da alyp elini näme düşde okuyan millet diýilýär şular. Hakykatdan gatykän okuýarlar. Dünýä ýüzüniň statistikasyna laýyklykda hem Hindistan dünýäde iň köp kitap okulýan ýurt taplanýar. Ýok, ýurtlar Angliýa däl. Täze maglumat öwrendiňiz bolsa da. 16-njy sowal. Ýewropanyň haýsy şäherine demirgalyk Venesiýa diýilýär? Ýa-da Ýewropa bilen baglanşykly? Arslan? Reykjavik. Nire? Reykjavik. Reykjavik. Kabul etdim. Çe jogap da. Gözel? Jakarta. Jakarta'da diýäňe. Kabul etdim. Berdim rat? B jogap. London. London. Demirgalyk Venesiýa diýilýän ýer London diýip jogap berýär. Häli beýlek sowalymyzda Astraliýanyň paýtagtyny Amsterdamda kim jogap berdi? Biz. Ikiňiz. Kim? Diýdiňiz Arslan we Gözel diýdiňiz. Egerde şu şey diýip Amsterdam diýen bolsaňyz, men size ontuk bererdim. Bu demek Amsterdam. Dogry. Gollandiýanyň, Niderlandiýanyň paýtagty bolan Amsterdam şäheri. Näme üçin Venesiýa? Şu bir dady belläsim gelýär da Gözel. Jakarta, Indoneziýaga çykdyk. Aziýa. Ýewropadan çykdyk umumyň. Reykjavik, Islandiýanyň paýtagty dünýäniň iň çetki nokatlarynyň biri taplanylýar. London däl berdim rat. Ýöne London ýakyn gelip bilýär. Näme üçin täze demirgalyk Venesiýa? Venesiýada elbetde derýalarken, edil şonuň ýaly köprülerken 400-den gowra köprü bar, kijik döwlet bolsa da. Demirgalyk Venesiýa diýilýäniň sebäbi hem Amsterdamda da gaty kän köprüler bar. Şu sebäpden diýilýär. Täze maglumat elbetde belläp alyň. Onda 7-nji sowal. Gelli bäşiýiň dutarym boşlugyna aşagdakylardan kimiň ýa-da haýsynyň ady agdalanok? Berdim rat, siziňe deňe diýdi. Çe jogap. Oraziýa Ilyas. Oraziýa Ilyas'yň ady agdalanok diýär. Ha dolanıp geljek jogabyňda. Arslan? Malla Täsmirat. Kimiň? Malla Täsmirat. Kabul etdim. Gözel? Oraziýa Ilyas. Oraziýa Ilyas'yň ady agdalmaýar diýär. Näme üçin? Goşgudy ýadyňyza düşýärmi?
Yadıma düşenok yani Mallağan zat ağdalyada ne olon atlar ağdalyada. Mallağan olunda sayılan. Hava sonyalaydılar ba. Yani edil. Kabul Onu. ettim. Aydı verin. Kabul ettim yani. Verdim rastede şeyle soğal daşından elbette. O radyoyla yazsın öz lakamı näme? Tebe himme lakamı hiç tutulýardy. O hakda maglumatyňyz ýok. Sygan maşy. Sygan maşy diýil elbette belli bir tarihi bolup geçen wakaty bar. Şol goşuk titrleriniň içinde hakykatdan hem sygan maşyň, ýani o radyoyla yazsın agzalanok, kutlayan gözel, kutlayan Berdimurat. Näme üçin? Titr özüm aýtyp bereýin. Oglan maşyň oglanlykda oýnany, Sakjep bar. Çuval vaxşın ummanına boynani. Çuval vaxşı elbette kim matumlu qarlı. Şükür vaxşın arnamı tip saylani, mallağan golunu sayran tutar. Ba. Ya da ne azap yanlan ya pürlağan pendi, bara pürl tarifin. Qarad umman şeylere, doğru cevaba berýäňiz gutlaýan. Endi bolsa 8-nji sualymyz, söreň ahyrlaya, skatofobiya. Skatofobiýaly adam nämeden gorkýar? Gödel? Kısanak cevabımı haytın eteceğim bilema. Kolawdan. Kolawdan. Beýlik jogabı nämedi? Qaranqylyqdan. Kabul etdim. Arslan? Men garaňkylykdan diýip söýdüm. Az jogapmy? Kabul etdim. Berdimurat? Gaty seslerden mi kadýan? Baýjok. Baýjok. Gaty seslerden diýip jogap berýär. Üç bäsleşmediň pikiri bu sowalla aýrylaşýar. Fobiya diýmege gorky. Bilýäs elbette klaustrofobiya we bir näçe fobiýalar bar da. Skoto sözünün manysy näme? Latin dilinden tercüme edilen skoto ya da skot tümlük qaranqylyk diýen manyny berýär. Kutlayan. Arslan doğru jogap bermegi başarýaňyz ödem ýeketek doğru jogap berýän bäsleşmez bolýaňyz. Gözel egerde diýen bolsaňyz ikinji jogap. Kıtı deyip dur kıtından haytan özü bir. Şunluk bilen oňtugym nasip bolup bilmedik. Dowam edýär. 9-njy sual, ine şeyler. Aşağıdaki döwletlerin haýsysynyň baýdygyna atanak ýa-da hat şekillendirilmedik. Berdimurat. Baýjok. Irlandiýa. Irlandiýada. Dolanar näder jogaby? Arslan? Daniýa. Daniýada. Kabul etdim. Gödel? Irlandiýa. Baý jogap diýär. Kabul etdim. Gelingini baýdaklaryň hersini aýratylykda synlap, elbette haýsyna ba atana haýsyna ýok görelim. Alkoria Daniýany. Görüşmede ýaly gyzyl arasyndan bolsa ak atana geçýär. Belekalla elbette Angliýa baýdagyny ak gyzyl atanaklar geçýär. Baýan Şwitsariýa Gyzyl ak atanak bar. goşmak ba orta arasyndan edil atanak görünüşinde kabul edilýär. Irlandiýada näme ony? Ýaşyl bilen sary. Dikliğine geçen ýaşyl, sary, ak çyzyklar wa gutlaýan Berdimurat. Hakykatdan hem gözel hem şeýle jogap berdi. Gutlaýan Irlandiýada atanak ýok baýdan. 10-njy we ahyrky sualymyz sazyň çalt tepkinli bolmagyna näme diýilýär? Çalt tepkinli sazylara Arslan. Allegro. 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 Kabul etdim. Gözel. D cevap. Mezza forte. Kabul etdim. Berdimurat. Baýjok. Allegro. Allegro. Yani Berdimurat bilen Arslan lalaşýar. Şu lalaşygyň netijesinde hem dersi oňtugym nasip bolýar. Gutlaýan. Hakykatdan hem allegro diýilýär. Çalt tepkinli saatları. Hayal tepkinli bolsa piano diýilerdi. Forte, mezza forte diýil gynasakda. Gödel tijenmeli. Häzir kuwatda beren jogaplaryňyz eger belli edenleňiz hem şo bolsa, gelin görelim. Näçe utuga kim, näçe utuga nasip boldyka bizden daşlaşmaň mehribanlar sizem. Häzir bolsa biz bäsleşigimizi dowam ederiz. Ene kadardan ýerleşler görüşmedi ýaly biziň bäsleşlemimiz ikinji tapgyryň netijeleri boýunça. Üçütügem 7 sowala dogry jogap berip 70-ňe munasip bolupdyrlar. Şeýlelikde Berdimurat begenji 160 bilen dowam edýär. Arslan Atajanow 100 bilen şeýle hem Gödel Annadur diýip 100 bilen dowam edýär. Bäsleşlemimiz inniki öňümüzdäki tapgyrlarymyzda size üstünlük arzu edýär. Galy näme meje tapgyr galy we bukçaly sowallar tapgyr galy. Ünseriň onda meje sowallarymyz şeýlerek bolar siz üçin. Meje sowallarymyzyň ýeke täkip ütgän daty
Öň 25-lik berilýär dogry. Häzir kuwatda bolsa, öň 25-lik berilýärdi we 4 tane jogap berilýär. Häzir kuwatda 4 jogaplar ýok gynançakda. Şo sebäpden utuklaryň sany 40 geldi. 25-de 40 berilýär. Ýöne hiçili kömek ýok da gynançakda. Onda ilkinji sowalymyzy dinlemek üçin girişýär. Şeýlerek ses gelip bolşýar. Dinleyen, şu dinleyen sesiniz kime değişli? Yine Mehriban bäsleşlemez. Siz dinlediňiz elbetde hemmämiz bilelikde. Sowalymyz şeýle. Dinleýän sesiňizdäki aýdymy kim aýdýar? Ýagny kim ýerine ýetirýär? Pikirlenmek üçin 30 sekund wagt başlady. Pikirlenin. We jogap ökma suratda bellemeliler bu jogapy. Elbette bäsleşlemez berilen wagt tamam bol elbette jogaby alyp başlaýlyň berdim rat begenç mümkin bolsa. Hiç soraw meňe jogap. Siz dinlediňiz eşitildi dämi? Hawa. Jogap ýok. Kabul etdik. Arslan Atajanow. Men şu sorawa jappaklar diýip jogap berdim. Kim? Jappaklar. Jappaklar aýdym ýerine ýetirýär. Kabul. Gözel, ahirki jogaby beriň. Çağa aýtja, oglanjyk aýtja. Bilýär, elbetde. O näme? Adi. Gulbaba. Gulbaba. Qadiýan. Gulbaba. Familiýasyny bilemem. Familiýasyny men aýtyp berýän Aqif. Sebäbi çürtkes dogry jogap bolmak bilen size ýanky diýişim ýaly 40 to getirmeye başarýardy. Kutlayan, elbette Gulbaba Aqif. Berdim rat. Bilýärdiňiz. Elbette dinlemeýän media döwürden, media eliminden bu tarapda daş bolmagyň ahmal. Arslan, ýalňyşdyňyzmy? Ýalňyşdy. Kina filmden diýmedim, aýdym kim ýerine ýetirýär diýdim. Diýmek belli bir bagşy. Gulbaba Aqif bilşimi diýýär häzir kuwatda gahrymanlar gadamynyň saýasyna ýürüýte çağalara, ýagny aýdym saz bilen dürüjçilik bilen meşgullanýan ýürüýte ýaş çağalanmada Gulbaba adynaky bayragy berilýän Magtymul adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan şol hem ýatlamagy esas sebäp bolup durýar. Bilşimi diýär taryhymyzda iz goýup giden bary ýok 10 ýaşan Gulbaba Aqif. Dinlän sesiňiz şoňa degişli, aýdym şol aýdýardy. Elbetde video görnüşine bilelikde tomaşa daýlyň. Ünsüriň. Ona innik sowalymdan ikinji sowalymda dogry jogap bermek üçin siz şu video görnüşe tomaşa etmeli bolýaňyz. Ünsüriň. Gysgaçyk bolar ýöne görüp betişiň. Gysgaçykda. Sowalym şeýle. Şu synlan video parçaňyz haýsy kinofilme degişli? Ünsüriň. Şu synlan video parçaňyz haýsy kinofilmden, haýsy kinofilme degişli? Pikirlenmek üçin 30 sekund başlady. Size de, maňa da.
Ine mehriballar, ikinci sual üçün berilen wagt tamam boldy. İlk ölen Arslan, sizin jogabıňyzy eşdetim böyle. Aýgytladım. Gören tomaşadan başlan sözüňizi bölen, gören ýanky tomaşadan video görnüşiňiz haýsy kina filmden. Aýgytladım kine filmi. Aýgytladım kina filminden. Gyýyt kim? Gyýda aýnam kady. Kabul etdim. Gözel? Kärdigenler filminden Maral'ın keşfi. Maral. Hawa Maral. Keşfi. Bopur Maral. çalpdyr. Gahryman, adım Maral. Gahrymanyň ady Maral. Anykmy? Anykmy Kinoda. dälmi? Berdimuratdan sorar. Berdimurat. Kärdigenler. Näme üçin? Maral'ın keşfi kärdigen. Şu öň tomaşa edýärdiň, şu filmi öň görýärdiň. Bir ýerde görüpdim. Şondan ýadyňyza halaýdy. Kabul etdim. Anyk jogap da ha. Başga hiç il mümkinçilik bolup bilmem göze. Yok mazura tykyrkyk almalylar. Ordam, ýöne Berdimurady bermeli ýanyň bilen. Gutlaýan. Gutlaýan hakykatdan hem ikiňe dogry jogap berýäňiz, tykyrkyga münasip bolýaňyz. Maral'ın keşfi bolan Kärdigenler meşhur türkmen kino filmi. Gysgaça görkezden video bölegimiz şondan. Ine gadardan bäs işlemid, indi bolsa 3-nji sualymyza geçýäs. 3-nji sualymyzda siz ýene bir sady dinlemeli bolarsyňyz. Şu dinleýän sadyňyzyň hem haýsy meşhur döredijiligi degişildigini aýtmaly bolarsyňyz jogapsyz. Indi ana nisferiň sady dinleň. Yine mehriballar saz dinläp bolduňyz elbetde. Jogaplarym alyp başlamak isleýän ýene gözel sizden başlaýyn. Ýanky dinleden sabyňyz multfilm döredijligine degişli. Hut haýsy multfilm? Nup. Orsçasy Nup Pakadji, türkmençesi Durwakaly. Kabul etdim. Arslan? Meňem jogap edip soňýar multfilm Nup Pakadji Durwakaly. Kim bolsa seredeýin Görün. jogaplar. Berdimurat, Multfilm Nup Pakadji. türkmençesen? Durwakaly. Durwakaly. Üçüňizem anyk jogap berýäňizde üçüňizden hem kabul etdik elbetde. Şeýle jogap berýäňiz. Hakykatdan şeýlemkä, dälmika? Men onu özüm aýtyp berjek size. Sebäbi häzirki wagtda şeýlelik bilen Berdimuradyň hasaby 240 bolýar, Arslanyň hasaby 140 bolýar we Gözeliň hasaby hem 220 bolýar. Gutlaýan. Bu diýmek anyk, çürtkezik, dogry jogap diýmek. Gutlaýan bäs işlemimiz ähliňede şeýlelikde hem innik tapgyrlamyzda üstünlük arzu edýär. Aleksandr Kurlyanskiň döreden meşhur öz asl nüsgasynda Nup Pakadji, hasy biziň dilimize geçende Durwakaly adly meşhur multfilminiň başlangyç sadydy. Ýani siziň dinläniňiz elbetde. Gutlaýan. Mehriban ýerleşler, gaderda watandaşlar, bilişimde ýaly häzirki wagtda biziň gepleşigimiziň himayetkäri Ýedi Dogan Harit nişanly sus kärhanasy bolup durýar we her hepde bu Harit nişanly kärhana tarapyndan size sowallar hödürlenýär. Elbetde sowallarymyz hem sowallar. Geçen hepden sowal şeýledi. Kraft sözi näme many berýär? Kraft sözüniň terjimesi näme diýen sowal berdik. O sowalymyza ilkinji bolup dogry jogap ýollanan illeşlemimiz Lewak welaýatynyň Şäherju şäherindäki 2-nji orta mektebiniň okuwçysy, ýani teknik sınıf okuwçysy Döwran Murtazaýew ol sowala dogry jogap berýär. Şeýleki Maksumladyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň psixologiýa hünäriniň talibi Jumaşowa Sehra bu sowalymda dogry jogap berip, ýani iki bäsleşimiz biziň SMS ýeňjilemez bolýar. Dogry jogabymyz bolsa elbetde şu. Kraft sözi, hasy kraftus, kraft näme sözünden terjime edilende berk, çeýe, gaty, güýçli diýen manylary berýär. Elbetde bu sözüň ingliz tilindäki nusgalar hem bar, olar hem öz bolşuna meselem döredijlik, hünär ýa-da başarlyk, zähmet diýen manylary berýär. Ýöne has sorsy, meselem önümlere daklanmış şol berkligi, güýçligi we çeýeligi üçin ýörüte goýulan at sebäpli biziň dogry jogabymyz elbetde şu bolup durýar.
Kraft sözi nemis dilinden tercüme edilenine berk gaty güýçli diýen manyny berýär. Indi kepde üçin sowalymyz bolsa şeýlerak bolar. Nirede we haýsy asyrda, haçan ilkinji kagyz önümi döredildi we kagyz önümçüligi başlandy. Gaýtalaýan. Nirede we haçan ilkinji kagyz önürildi we haýsy ýerde onuň önümçüligi başlanyldy. Ene mehribanlar, bu biziň beren ýöneköji sowalymyza dogry jogap bermegi başarsaňyz, hökümet urutda biziň bilen nola şu täşkil belimi tarapyndan habarlaşyň we biziň SMS ýeňjilemimiz bolun. Şeýlekem siz tarapyndan taýlanan ýürüýte sowatlara münasip bolun mehribanlar. Bizden daşlaşma. Ene gadyrdan ýeňjilemimiz, gadyrdan bäsleşlemimiz nowat geldi ahyrky tapgyrmyda. Ahyrky tapgyrma siz üçinem, men üçinem, telegörjülerimiz üçinem täzelik. Näme üçin? Ne görüşimiz ýaly adından belli bolşy ýaly bukjul sowallar tapgyry. Siziň ahyrky gören yarım finalla beriljek ahyrky sowal bolar. Ene ünsüriň elbetde biziň şu tekçämiziň üstünde duran bukjularymyza sowatlanmadyň ýanyna bu bukjularda görüşiňiz ýaly hersine bir garaşylmadyk diýen ýaly sowal garaşy. Ya sowal bolup biler, ya göni utugyň özü bolup biler, ya bayrak bolup biler, ya ýene başga bir haýyş bolup biler, arzuw bolup biler. Umuman näme garaşýanyny bilemiz ok hiçimiz zorda. Siz häzir ýygyderlik boýunça elbetde öňki adatymyz boýunça kim utugy öňde bolsa, ýygyderlik boýunça biýje çekýäňiz we bukjaňyzdan, ýagny paýyňyza düşen sowaly dogry jogap bermäge tinişýäňiz. Bu biziň täze ýyl size bir öz oşul täze ýyl sowgadyma diýsegem ýalňyşmazmy kak diýen. Onda näme? 240 utugy bilen berdim Rabigen Şufarya, 140 utugy bilen Arslan Atajan Şufarya, 220 utugy bilen Gözel Anna Durdiýewa bar. Ýöne bu tapgyryň bir ýene bir aýratyrlygy hemme. O aýratyrlygy hem başda ýadyňyza düşýär, taýlama tapgyrmyň 4-nji tapgyr bada, 4-nji oýunlaryna alsaňyzdan bolýar isleseňiz alman bäsleşigi tamamlasaňyzdan bolýardy. Edil şonuň ýaly mümkinçilikleri dilýär. Eger alsaňyz içinde çeken sowalyňyzyň içinde näçe utuk berilýänligi ýazylgy. Eger şol sowala dogry jogap berseňiz, şu görkezlen utugy hasabyňyza goşýaňyz. Eger näme dogry jogap berseňiz, görkezlen utugy hasabyňyzdan ýitirýäňiz. Belli bir derejede ýarym finalyň şaşyrmylygy ýene şundan ibaret. Şertleme düşünüklümi? Onda üstünlük arzuw edýän öz adymdan Berdimurat Begenjew. Siz häzir saýlaw edeňizde mehriban bäsleşlemimiz gerekli bukjaňyzy, renkine görä, ýerleşen ýerine görä maňa aýtýaňyz. Men şonu çekýän biýjeňizden, biýje paýyňyzdan näme düşen bolsa, maňa krallary hem görkezýän, hem okap berýän. Taýyn bolsaňyz onda Berdimurat başlygyna size başlaýyn. Haýsy saýlaw edýäňiz ne görüşimiz ýaly bir näçe bukjalarymyz bar. Oý gök. Ýani 4-nji duran bolýan men tarapdan. Oý gök. Şu häsiýetim bar da elmidam näme üçin nip sowal berme häsiýetim. Meselem birinji däl, ahyrky däl ortadan näme sebäpden? Ýapyqrak renkler gowy ýani. Goýan renkiňe. Bolýa. Diýmek, oý gök bukju. Kabul etdim. Ine gadyrdan telegörjülerimiz görüşüňiz ýaly Berdimurat Begenjew gök, ýani goýy gök renkli bukjany taýlady. Tolgun ýagynda şimdi näme çykyrkan? Men okamazdan öň telegörjülerimize görkedeýin. Indi bolsa özüm okap bermekçi. Bukjalarymyz bilen baglanyşly sowallar şaşyrmyly elbetde. Bir näçe dillerde de gelip bilýär. Tapawutly. Şonuň ýaly siziň paýyňyza düşünýän. What do the 50 stars on the American flag mean? Gaýtalaýan. What do the 50 stars on the American flag of USA mean? Bilseňiz 50 tuk. Bilmeseňiz 50 tuk ýitirýäňiz. Türkmençe jogap bersem bolýarmy ingilisçe? Mümkin boldukça ingilisçe jogap berseňiz, eger elbetde türkmençe düşündirip bilseňizden bolar. Ýöne ilk bilen sowala düşün. Sowaly mümkin bolsa terjime etip berýän. Düşünýäňizmi ingilisçe? Terjime edin.
Amerikan Birleşen Ştatlaryna, ştatlaryň baýdagyndaky 50 san ýyllyk näme aňlaýar diýe. What does mean? Näme many berýär? Inni suwala jogap berip bilersiňiz elbetde. İşlenlik dille esas düşündürseňiz bolýar. Hem bide hem telegörçülük. Pikirlenmek çäksiz. Ýöne gynansak da, Pikirlenmäge gerek däl bärde. gynansak da ýöne kömbek mümkinçiliklerine hiç ýeri ýokdur ýa. Özümem gynanýar. Amerikan Birleşen Ştatlaryň baýdagyndaky 50 san ýyllyk. Şu Amerikanyň her 50 san ştady bar. 50 ştadynyň herse degişligini aňlaýar. Diýmek. Suwaly anyk düşündiňizmi kaňyda? Owa. İngilizceden terjime edilenine. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyňky baýdagyndaky 50 san 50 san ýyllyk. ýyllyk 50 stars näme many berýär diýip. 50 san ştadyny aňlaýar. Her ştadyna bir ýylda diýip. Nähil ştatlar var Amerikanyň? Alaska, Alaska we Arizona, Kaliforniya, Kaliforniya. evet, Iowa, bir näçe ştatlar bar. Şol ştatlaryň hem hersine bir ýyllyk berilýär. Gutlaýan berdim rat. Bu ýagda ýokma suratda. Gutlaýan, elbetde ýanyňyza gelmäge mejbur etdiňiz gutlaýan. Giň aldım 240 tuň üstüne 50 tugy goşmagy ýene başarýaňyz näçe bolýar? 290 tuk bilen bäsleşigimizi tamamlaýaňyz gutlaýan. Tamam. Inni bolsa ikinji bäsleşimiz 220 tugy bilen dowam edýärdi. Gözel. Başlyna bir näçe bukçalamyz galdy ýene. Jemi 7 sany bukçamyz galdy. Ýaşyl, goňur, ýapyqdary, açyqdary, gyzyl, gök, ak. Ak bukçan taýlar. Anyk jogabyňyz mı? Gözel. Böyle. Ak bukça. Häzir görürsün näme madygyny. Özüm opamadan öň telegörçülemizde görkezesim gelýär. Mümkin bolsa. Görüşümizde ýaly. Başga bukçany açyň. Başga bukçany açmaly. Bu diýmek ýene bir saýlaw etmäge mejbur edýärdi. Siziň eden saýlawyňyz belli bir derejede şaşyrymly, belli bir derejede solgunlurjy. Şu sanyny hem gyzykly ýarym finalymyz. Garaşan gödel jogabyňyza, pikiriňize. 6 sany galdy indi. Qaradak gök. Açyk gök. Awa açyk gök. Kabul etdim. Şu da diýme. Awa. Häzir näme suwalyň çykany, näme dile görür. Suwal bolsa görüşümizde ýaly. Berdim rada eger inglizce düşünüm bolsa size rusça düşýär paýyňyza suwal şeýle. Сколько букв в русском алфавите? Кайталаýan. Сколько букв в русском алфавите? Bilen ýagdaýyňyzda 30-ga eýe bolýaňyz. Bilmedik ýagdaýyňyzda 30-dy ýitirýär. Dolu wagt, dolu mümkinçilik bitirinki. Näçesin? Сколько букв в русском алфавите? Jogap elbetde işlenlik dille düşnükli ýagdaýda berseňiz kabul ediler. Wagtyňyzdan dowam etip dur gözel elbetde. Bu sowal çözmek üçin ilki bilen sowala düşünmeli. Terjime etmeli. Soňra bolsa pikirlenmeli, jogap bermeli. Ýöne dogry maýdyn. Gatşyşyrymly sowal diýär. Men siziň soragyňyza düşündim. Rus dilinde näçe sany harf bar? Demek näçe sany harf bar? Awa. Eger dogry düşünen bolsaňyz, men pikirimçe ýöntemje sowallaryň biri bolmaly. Jogap? Ne pikirlenýäňiz mende? Yirmi Soňky jogap. Ýa-da 28.
Haysi. Yirmi yedi. 27. Kabul etdim. Aslında Ruslar özlerinin kartlarını şeylerek atlandırıyorlar. 33 bagaterya deyip. 33 bagaterya. Bu demek 33 pelvan demek. Tercümede. Bu demek senin cevabına ne doğru demek. Bu demek 33 tane harf var demek. Ehli nişanlar belliklerle. Ve bu demek kıynansaq da biz 30 utuğunu yitiriyana demek. Cemi 220'den 30 ayırsak 190 utuğunu bilen bähleşigimizi tamamlaýana gözel görünmede şatdyk. Köp sag bolun. Elbette ahirki bähleşimiz Arslan Atajan size gedek gelip etdi. Alyaňyň mı alaňda okmy? Alo. Haýsy? Ýaşyl bukça. Ýaşyl. Birinji bolýar da men tarapdan. Göreliň. Ýaşyl bukçaň da gelesi gelmedi da oňur bilen bile gaýtjak boldumy. Ýaşyl bukçadan paýyňda näme düşýär? Men telegörjülerimi de görkezýär. Bu demek Arslan mukadderin. Kıynansaq da siz bäsleşigi bu tapkırda utuksuz tamamlaýaňyz 0 utuk bagşla. Ýazylan zat. Eýseňem bolýar. Paýyňyzdan, öz aýtyşyňyz ýaly maňlaýyňyzdan ne şeýlerek bukça gelip goşdy. Kynanma. Öyle. Goýunmaly men pikirimçe. Esasy oyunny dälle, meselem oyunny galmak bolanyna finalda dowam etmekdi. Siz yarım finalda gözel Arslan siz bäsleşigi tamamlaýaňyz şu pursatda. Ýöne siz oyunny galmasaňyzam telegörjülerimiziň biziň dörüjülik toparmadan ýadyna asawsty ýüreklerine galmak başardyňyz. Sebäbi hasaplap görüň, näçe ýeňiji siz tarapdan utulyp gitdi. Bilýäňi da, näçe adamy ýeňdiňiz, şu ýagdaýa geldiňiz, bu diýmek gaty uly netije, gaty uly zady manysyny berýär, dogry däm? Şoň üçin men size ilkinji nowatda öz adymdan galy bersede tutuş dörüjülik toparmadan adyndan köp sag bolsunlarmy ýetiresim gelýär. Sebäbi gaty gyzykly oýunmaly, siziň gatnaşmaňyzda ähli oýunlarda, dogrymy aýdyn. Sabarsızlyk bilen garaşdyk, sabarsızlyk bilen berjek jogaplaryňyzda, geljek netijeňizde we umumyň siziň görkezjek hereketleриňizde garaşdyk. Şunlyk bilen bähleşigimiziň şu pursatyna biz siz bilen hoşlaşmaly bolýar. Ýöne inniki ýyllarda geçiriljek himmetli şatly gepleşigimiziň täze mögsümlerini ökma suratda garaşýar. Köp sag bolun. Şu pursatda biz ählimiz bilelikde bähleşigimiziň ýeňjisi, ýagny biziň finalistimiz, finala çykmagy başaran ýeňjimiz Berdimurat Begenjewi gazanan ul üstünligi bilen tüýsüregimizden gutlaýar. 290 utugy bilen Berdimurat Begenjew biziň yarım finalymyzyň ýeňjisi bolýar we finala barýar. Berdimurat, ýütüňizde finala bar, ýana meňdeşde gülüňe aratyn. Gutlaýan, elbetde gutlaýan diýsen gyzykly çekilişikli oýunmaly. Onda ýeňjilerimize sowatlaryny goşuraýlyň da baral ýagdaýda. Fursatdan peýdalanyp biz ýaşlara işlemäni, öwrenmäni döretip berýän mümkinçilikler üçin hormatly arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Oý hormatly arkadamyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Şu pursatdan peýdalanyp okumagy, işlemäni mümkinçilikler döretip berýän hormatly arkadamyza sag bolsun aýdýar. Oý hormatly arkadamyň janyna sag başladyk, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bizi ajaýyp eýýama ýetirip, biz ýaşlara okumagy, işlemäge, döretmäge uly mümkinçilikler döretýän, taýsir tagallalar etýän, mehriban hem gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü zok bolsun. Biz üçin tutýan il ýurt bähbetli tutumly işleri
elmidama rowaj alsyn. Edilişler kadırdan vatandaşlar bilşimi diýaly bu yarım final duşşugymyz sizin göwnüňizden turanlar diýip umyd etmek bilen biz hem gepleşigimiziň bu sanyny geçirip tutarýar. Biz de şeýle giň mümkinçilikleri öğretip berýän gahrman hem mehriban arkadamyzyň janynyň sag başynyň dik tutýan her bir tutumly işleriniň elmidama rowaşlyklary wehlenmeýän tüýsüregimizden ardulap ýene-ki elimde diýdarlaşýança biz de hoş sag bolan diýip mehribanlar bizden daşlaşmaň elbetde biziň gepleşigimize elmidama tomaş edip durun. Sag bolun.